proyekt alan öküskellem dolu taýynan maka Könürgünçden Cemşit Almanya'lı maşini. Atasyna padarka edýär şu maşina kirip. Ataňa berýän dämi? Inni seret padarka bolan üçin biz diňe bu maşin bermer. Bilen sowgat edeli. Kayak kompaniýasynyň filtrlaryny çalşarsyň. Green Hill'den yağynam çalşarsyň. Soň biram günden goralýan Green Hill'den. Optimus'tanam naklatkalar. En gowy naklatkalar. İstesen naklatka diýip, istesen kalotka diýip, mene naklatka diýen. Karoçy tormuz üçin bu da. Polny alýan dakýan, hemmesi gowzatlar. Ana maşin ýagdaýy olanlar, asfajit etdik, polny taýynjak bolly. Bir aýlap eden adamyz. Haladyň Cemşit? Ataňam halarla. Halamas aýt, satar, gymmadrak satalap. Şu maşin günü özüme oturan bakatna sattım oğlanlar. Näme üçin gün özüme oturan bakatna sattım? Şu maşin taýynap başlamda Cemşit jaň etdi. Ağam diýdi, men hemme rashodum çekçek. Men diýdi, öňünden pul uratjak, maňa taýynap beräý diýdi. Ondan benim bolýar bakaýtdy bu bakandan gıbaçykdy şeýde ala Cemşit'e gölü padarka başyn şul. Hemme rashodum Cemşit çekdi. Men hiç şeýle özüme peýda boramok, diňe taýynap berdim. Cemşit nesip etsin? Toýamen, seni prawalaryndan soň sürersiň da, oňa çen arkaýyn gidýär o bolo. Ýok goýja saklagy üçin galçy edip. Jaňa sag bolsun, Könürgünç garşalyň nesip bolsa barýar bu maşin.